Hormat Prezidentimizin insanperwer başlangyçlary esasyny demokratik ýylgylar barha giňermalýan asuda parahat ýurdumyzda mart aýynyň 28-inde boljak Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary boýunça belligi alynan dalaşgärleriň saýlawçylar, ýagny welaýetlaryň Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň agdalary bilen duşuklary işin ýagdaýda dowam edýär. Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary geçirilene dalaşgärlere olan anandan adamlaryna wagty işlerini erkin geçirmek üçin edilýär. Wagty işleri dalaşgäriň belligi alynan gününden başlanýar we saýlawlaryň geçiriljek gününden bir gün öň besetilýär. Saýlaw mewsumynyň wagty işleriniň çeklerini ýurdumyň wilayetlerine hemde Aşgabat şäherine geçirilen duşuk ýanaklaryna saýlawçylar halk maslahatlarynyň agdalary, dalaşgärliň terjemehärleri we milli liderimiň ýylyurt bähwitli başlangyçlarynyň durmuşa geçirilmegine gönükdirilen maksatnamalary bilen giňişliň tanşýarlar. Dalaşgärliň anandan adamlarynyň milli tinçligiň gatnaşmagyna işçilik hemde aýanlyk şertlerini geçirilgen bu duşuklyň barşyna dalaşgärler saýlawçylar bilen towal jogap alýarlar. Gahrman arkadagymyzyň döwletimiziň jemgyýetçilik durmuşyny, munyň beýlegem demokratiýalaşdyrmak, ösdürmek, döwlet häkimiýet idaralarynyň işini hasam kämilleşdirmek maksady bilen öňe süren başlangyjy bilen ýurdumyzda amal aşyrylýan konstitusiýa özgertmeleriň esasyny geçiriljek bu saýlawlara aýratyn uly ähmiýet berilýär. Şunukly nazardan ýurdumyzda amal aşyrylýan demokratik hukuk özgertmeleriniň täze tapgyryna, ýagny iki palataly parlament ulgamynyň döredilmegi netijesinde ilkinji gezek geçiriljek Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine laýyklykda demokratik ýörelgelerimiz esasyna giň bäýatleşik şertlerine, açyklyk we aýanlyk ýagdaýyna guramaçylykly geçiriler.